Assalamu alaykum mehman talip yaşlar, salam hormatly muallimler, eli vatandaşlar. Yayılımda akıl yığınçlığı adlı telebäsleşigimiziň täze bir sany siziň bilen. Eli vatandaşlar, mehman oğullarına eýen bäsleşigimiziň bu mewsüminiň 3-nji sany yayılımda siziň bilen. Eletine bäsleşigimiziň başynda adatdaky ýaly size bir dünýä owutlaryny arzu edýäs. Her biriňiziň gasgalal hem mukaddes ojaklaryňyzda. Arasy asmanyň astyna, azuda zeminiň üstünde. Ogadan durmuşda parahat ýaşamaňyzy arzulaýas. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe hormatly arkadaşymyzyň saýasynda el mudama bagtdan paýly, syýlygdan serpaýly bolup ýaşamaňyzy arzu edýäs. Şeýle ýaşar arzu dileler bilen ýaýlymda akyl ýyňçylygy adly telebäsleşigimiz. Mehman talip ýaşlar, hormatly muallimler, ne bäsleşigiň her bir sanyna düzgünlämämizde laýyklykda 2 sany ýokary okuw mektebi gatnaşýar we her ýokary okuw mekdepden 2 sany topar bar, sizde olaýan bar. We mehman talip ýaşlar, eli watandaşlar bäsleşigimiziň her bir sanyna her tarapdan, her ýokary okuw mekdebinden synçy muallim sowala jogap bermäge goşulmaýan synçy muallimimiz gatnaşýar. Çünki bugünkü gün hormatly mehmanlarymyz synçy muallimlerimiz bar. Çünki ýurdumyzyň bir awraýly baýry ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinden Merjen Durduýewa muallim bar. Şeýle-de Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýyş Institutundan Döwlet we Aknabat muallim bar. Hormatly muallimler, hoş gördük. Eli vatandaşlar, mehman oğullarına bäsleşigimiziň bu edek sanyna hem ýurdumyzyň bir awraýly baýly ýokary okuw mekdepleri öz talip ýaşlar bilen dekinli talip ýaşlarynyň düzülen toporlar bilen gatnaşýarlar. Çünki Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining talip ýaşlary şeýle-de Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýyş Institutunyň talip ýaşlary gatnaşýar. Mehman talip ýaşlary, hormatly muallimler, bäsleşigiň başynda biziň esasan siz bilen çözmer zadymyz bar. Çözgüdi siz ikiňiz Aknabat muallim, Merjen muallim. Siz bir aýdym. Haýsy biriňiziň toporlaryňyzy birinji duşçuga çykarsak? Bize çekfek az howalaýmasa. Kabul? Adalatly bolar, bize çekfek. Oğullar. Demek. Eger şu mundda da haýsy toporyň ilkinji çykjagy muallimler siz aýdym. Aknabat mı? 2. 1, 2. Demek, biziň netijesine görä Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýyş Institutunyň zeginli talip ýaşlarynyň düzülen topor bäsleşigiň birinji duşugyna gatnaşýar. Gutlaýar. Allaýew Merdan, Bayramgeliýew Allanur, Juma Durduýew Ferhat, Avraýewa Cennet, Balliýewa Enes, Toporwasy Şukurowa Maýta. Baýat Maýta toporuňyz bilen meýdança ýerleşdirilýärsiňiz, üstünde kameraňyz bolsun, siziň garşyda toporuňyz Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýyş Institutunyň ikinji bir topory Abduýewa Tumor, Jumayev Rodi, Annegeliyev Aslan Durdu, Katamova Şirin, Ernepesova Oğulgül, Toporwasy Berdiliyev Kerwen. Kerwen, sizin toporunuzda üstünlük ýar bolmagy tüýsürekden arzu edýär, hemde ýerleşipdir. Bu sanyň towarnamy birinji, ikinji duşda dürli uğurlardan bolup biler. Sizin öz bilim alýan uğruňuzdan hem galat gelip biler. Ýöne wagty berilen wagt dowam edip durka toporuňyzyň jogaby taýin bolsa, muny aňlatýan ýürükde agdaňyz, açyk ýakýançyňyz bolmaly. Dogry. Şeýle-de toporwasy haýsy agdasynyň jogap berýänligini destine alyp barja habar bermeli. Adyny tutanyňyz ýeterlik bolar. Familiýasyny aýtsak bolup gözüne oturma. We destine elňizde akses ataldyjyny jogap berýän agda berýän. Wagt almadan jogap berýän agda taýinlanan jogabyny baňa ýetirýär.
Wagt saklanandan soňra jogap berýän jogabyny men kabul edýänsem, beýleki agdalar ümsümligi berja etmeli. Bul düzgünnamamyzyň 5-9 bölüminde beýan edilen. Eger 5-9 bölümüň haýsydyr bir düzgüni bozulsa, onu düzgün bozma fakty alparjy tarapyndan, ýagny men tarapyndan, şeýle döwrejlik toporundan anyklanar we men tarapyndan yglan ediler. Düzgün bozma fakty ýüze çykan ýagdaýynda siziň beren jogabyňyz gönden onu näde dogry diýip kabul ediler we beýleki topora mümkinçilik berer, dogry wagt ullanmagy. Hemde eger aýdar şeýle bir ýagdaý bolsa, berilen wagtyň 1-nji sekundyny wagt saklasaňyz, jogap berýän agdaňyzyň beren jogaby ýalňyş bolup çykan ýagdaýynda onu jogap berýän agda meýdançany boşadyr we duş tamamlanýança oýuna garşyp bilmez. Şertleri ünsiňizden düşürmäň, sizden ulukdan haýyş edýär. Bäsleşige başlamanyň öňü sirasyny ene hormatly mollumyz bar, Aknabat mollum, Merjen mollum. Bäsleşigiň başynda size ulu hormat bilen söz nowatyny berýär. Talip ýaşlara bir agardylygyňyzy beýan etdiňiz, hemde bir ýürek ýytançlygyňyzy bäsleşiginiň şeýerini beýan etip bermäni haýyş edýär. Ine şu yıl hormatly prezidentimizin yol başçylygyna Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregidir diýip atlandyryldy. Hakykatdan hem dogrudan hem Türkmenistanyň iň gadymy ýerlerinden, Nusoýdan, Abiwertden, Merowdan, Könürgünç ýaly ýerlerden Türkmeniň Ýüpek ýolunyň geçenligi biziň hemmämize mälimdir. Şeýle de hormatly prezidentimiz bize Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atly kitaby hem peşkeş berdi. Bu kitap diňe türkmen halkyna däl, eýsem adamzady, ýagşylygy, dostlugy çagyrýan kitap bolup durýandyr. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan her bir işleri türkmen halkyny bagtly, eşretli ýaşatmaklygy gönükdirilendir. Şeýle hem şuň biz ýokary okuw mekdepleriniň arasyna akyl giňişligi bäsleşigini geçirip ötýürüz. Bu bäsleşige gatnaşýan iki topara hem üstünlükler arzu etýärin. Eger şol bäsleşikleriň terbiýeleýiji ähmiýeti hem ören uludur. Talipler akyl giňişligi bäsleşigine gatnaşmaklyk bilen olar diňe bir öz ugurundan zekillerini giňeltmän eýsem beýleki ugurlary hem çuňur öwrenmeklikde olara ýardam eder diýen umydymyz bar. Pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimizi jan saglyk, işlerine rowaçlyk kazanmagyny arzu etýärin. Türkmen ata-babalarymyzyň bir gowy sözi bar. Ýylny filan Allah ýalkaýar diýendir. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, tutýan tutumly işleri rowaç alsyn. Köpawryň Merjen mollum şu ýerde Aknabat mollum söz geçirmeden bir zady bellätmelýär. İlkülene beren täsirli urungyňda köp sawgalyny aýdýar. Hemde şu ýerde sözüňiň arasynda şeýle bir zady bellädiňizde. Çünki geçirilýän bäsleşikler talip ýaşlara diňe bir öz urundan näle, eýsem beýleki bir urlara içkin aralaşmagy uly mümkinçilik berýär. Diýjek bolýan zadymyz. Çünki häzirki purdotda Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanýaryş Institutynyň talip ýaşlary bar. Bäsleşiň yglan edilende eýem ençeme wagt boldy. Wagt siziň taýinlanmaklygyňyz üçin hemde düzgünname bilen doly içkin öwrenşmekligiňiz üçin we şu wagtyň içinde siz mümkin bolan uğurlar boýunça taýinlik gördiňiz. Çünki diňe bir öz uğruňyzda değişli däl. Eýsem sowallary mümkin bolajak sowallar, ýagny edebiýat bolsun, taryh bolsun, ykdysadyýat bolsun, gara şol uğurlarly umumlaşdyryp taýinlanýar. Netijeňde häzir görür. Diýmek, siz diňe bir öz uğruňyzda däl, eýsem beýleki bir uğurlar bilen eýem belli bir derejede satanyş. Şonuň üçin üstünlük hemraňyz bolsun, Aknabat mollum gereklidir. Berkarar döwletiň bagtýarlyk döwründe gahrman hem mähriban arka damynyň ýol başlaryna Türkmenistan diýarymyzda uly ösüşler, beren tepkitlere ýetildi. Ähli pudoklaryny beren tepkitlerine ýetildi. Bugun hem biz Türkmen Döwlet we Ykdysadyýat we Dolanýaryş Institutyny bilen birlikde Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersiteti bilen birlikde akyl bäsleşigine geldik. Bu bäsleşikleriň geçirilmegi hem hormatly prezidentimiziň talip ýaşlarymyz bardy. Biziň geleceğimiz bolan çağlamız vardı, arada edýänliginiň suwutnamasy bolup durýar. Gahrman arka damynyň döwlet ýol başlarynyň geçen günlerinden başlap döwlet adam üçinlerden başgary ýylan etdi. Bu şu ýerde bellätim gelýär. Ähli türkmen halky bardy, aýratyn alada etmek bilen biziň geleceğimiz bolan talip ýaşlarymyza uly mümkinçilikler döredýär gahrman arka damynyň. Bu talip
Gahrman arkadamyzyň adyl paýhasyndan dören kitaplar bolsa talip ýaşlamyz üçin, biz üçin aýratyn bir many mazmuny eý bolup durýar şu ýerde. Gahrman arkadamyzyň Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregi atly kitap bar, daýdasyn gelýär. Bu kitap talip ýaşlarymyzyň türkmen halkynyň taryhyna, medeniýetine, milliligine bolan buýsunjuny hasy galkynlyrdy. Pursatdan peýdan Gahrman arkadamyza türkmen halky üçin, biziň geljegimiz bolan çağlamyz üçin, edýän atalyk aladalar üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Okumak üçin, döretmek üçin, işlemek üçin, döredip bilen şertler üçin köp sag bolsun aýdýaryn. Gahrman arkadamyzyň jany sag, belent baş aman bolsun, ýyl ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli işler hemişe rowaç bolsun. Köp sag bolun Gahrman. Arzularınız hasyl bolsun. Talip ýaşlaryňda üstünlik ýar bolmagy arzu edýär mehman talip ýaşlar. Bu bäsleşik. Haýsydyr bäsleşigiň öz ýeňjisi bolmaly. Onuň üçin bütünlüğü dowamyny ählijaňyda öz tarapyndan üstünlik ýar bolmagyny arzu edýär we bäsleşigiň netijeleri haýsy bir toparyň enli kitaplara geçýänligini beýan eder, anyk eder. Çünki bugünkü 4 topar bolup bu bäsleşige gatnaşýarsyňyz. 2 sany ýokary okuw mektebi. Bäsleşigiň bugünkü sanynyň netijelerine görä 3 topar şeýdene bir ýokary okuw mektebi bäsleşik ine bular üçin şugun şu ýerde jemlenir. Ýekeje bir topar 6 agdadan ibarat bolan topar bäsleşigiň enli kitaplaryna geçiriler. Mehman talip ýaşlar, sowalnamanyň birinji duguşy üçin birinji sowaly. Maliýe bazarynyň esasy düzümleri näçe we haýsylar? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Kerwen kim jogap berýär? Biziň toparmyzda men jogap bermekçi. Maliýe bazarynyň esasy iki düzüm, pul bazary we kapital bazary. Pul bazary we kapital bazary. Bular hem öz arasynda ýani bölünýär. Mysal üçin pul bazary ýani 1 ýyl möhletli bolan valyuta bazaryna, kapital bazaryna hem de ýani bu kapital bazary bolsa gymmat kaglar bazaryna hem de maýa goýun bazaryna bölünýär. Indi şu jemi maliýe bazaryna siziň gysgaça jogabyňyz esasy iki bölekden durýar. Pul bazary we kapital bazary. Pul bazary we kapital bazary. we Kapital bazary. Kabul edýär. Aknaatmany size tarap. İki düzümden ibaret bolýar. Kapital bazarynyň düzümüne gymmatly kaglar girýär. Hem de pul bazaryna da Siz doğru jogap aýtmaň. Doğru ýani ýa dogrudygyny aýdyn. kabul edýän jogabyny. Kabul edýäňiz. Ýöne goşup bilerdi, şeýlemi? Goşmaça Kerwen ýança goşmaça dogrulygyny aýtdy. Pul bazarynyň düzümüne gysga möhletli we uzak möhletli. Demek Kerwen dogru jogap berdi. Hasaby açdy. Açdy. Kutlaýar Kerwen. Şu goşup bilerdiňiz. Megerem aknaat bolum. Indiki sowalam bular üçin kyn düşmese gerek. Şonuň üçin bu taýda bir ýagdaý bar da, talipler, sizde esasy utmaly tarapyňyz aşky ýakmak. Megerem bu sowal bile günnelik durmuşyňyzda da okulyňyzda gabat gelýän bolmagyňyz ahmal diýjek bolýanym, öz uğruňyzda gönden degişli sowal. Ünseriýet. Sowalyň gowrumaga seseňiz belläp bilersiňiz. İkinji sowal. Zähmetiň halkara bölünşigini hemde bölünşik zerarly haritlaryň özara satyn alynmagyny we satylmagyny esaslandyrylyp, döwletleriň arasynda alınıp barylýan sowda gatnaşyklarynyň düzgüni. Sowal. Bu ýerde gurrun näme barada diýär wagt gitdi. Wagt adalýat talipler. Wagt. Maysa, kim jogap berýär? Sowaň jogabny Merdan
berýär. Biz şu sowalyň jogabyna bütün dünýä söwda guramasy diýip karara geldik de şu ady gurun gitýär. Jün dünya söwda guramasy. Şu haritlaryň eksporty, importy. Kabul etsek, öňünçäsi siz maňa takyk ikaw söz bilen jogaňyzy beýan edip berin. Men ýalňyş diýemok. Jogaňyz Bütün dünýä söwda guramasy. dün söwda dünya guramasy. Bütün dünýä söwda guramasy. Kabul. Wagty dogrulygyny ulanyňyz maýsa. Jogaby merdan berdi. Merdanyň beren jogabyny dogry diýip dogry kabul edip bilen gutlaýar. Asap ütgödi deňeden. Nimäklan talip ýaşlar birinji we ikinji sowal berildi we her sowala her tarapdan bir dogry jogap etdik we hasaby şeýlelik bilen deňledik. Demek oyun utuk sany götürümsiz utuk bilen dowam etjek. Çünki bähtäşiň 3-nji sowaly talipler unutmaň, bähtäşik 5 sowaldan ibaratdyr duşuňyz. Şonuň üçin tijenmeli. Sowal gatyrgy gysga däl. Onda da belli awalsaňyz ýalňyş barsyňyz, hasap çykaraňyz da maslahat. Sowal. Interes 3 görnüş açar we 3 görnüş gulp bar. Gulplary açmak üçin 3 gezek tynanşmak ýeterlik bolarmy? Eger ýeterlik bolsa onda nädip wagt gitdi. Wagt saklaýas. Maýsa, kim jogap berýär? Sowalyň jogabyny Allah nur berýär. Dinleýän. Ştaýda bizde 3 görnüş agulup bar. Mümkinmi? Ilki şoňa jogap. Mümkin. Mümkin. Ha. Onu gel açaly. Ne? Düşündirilýär. Düşündir. 3 tane agulup bar. Nawa. 3 tanam açar bar. Nawa. Indi şu 3 açaryň istendik birini alýar. İstendik birini birini almam. Birinji gulpa deňeýär. Birinji gulpa deňeýär. Indi goý şo gulpa şol açar bolmasyn. Bolmasyn. Hawa. Indi ikinji gulpa deňeýär. Goý oňa da bolmasyn. Şeýledem. Dinleýän. Moldan soraman. Jogabyňyz. Jogabymyz İkinji deňediňiz. ikinji deňedim. Oňa da bolmady. Oňa da bolmady. Üçüncü deňedim. diýmek şol açar bolýar. Bolýar. Ol düşnükli zat. Siz hem iki tynanşyňyzy aýyrdyňyz. Hawa, iki tane soňaýryn. Indi bizde iki gul, iki açar galdy. Hawa. Indi ol açarlaryň istendik birini alýanda birinji deňeýän. Eger bolmasa onda şol açar hökman ikinji gulpa bolmaly. Ya üçüncü tapyrly. Eýem. Hawa, eýem tapyrly. Onda ikinji bolmaly. Odan galan üçüncü açarym, soň galan gulpun kowalaýmaly. Bir gul bir açar aldyňyz. Birinji deňediňiz. Aha. Bolmady. Hawa. İkinji deňediňiz. İkinji deňedim bolmady. Üçüncü. Diýmek, üçüncünkü. Hökman üçüncü bolmaly. Indi mende iki tynanşyňyzy aýyrdyňyz. hawa. Indi İkinji ýene bir açar alýan istendik üçüncü birini. tynanşyňyz. Hawa. Şoni birinji gulpa deňeýän. Eger bolmasa, ondan hökman ikinji gulpun bolmaly. Demek Diýmek üçüncü tynanşyň bitdi. üçüncü tynanşyň. Indi galan üçüncü açarym, hökman üçüncü gulpun kowalaýmaly. Açarlar. Açarlar Yer üç. Goýully. Hawa. Otuksan sizinki. Kutlayan. Ine de mehman talip ýaşlar, bäsleşiň bu duşunyň 3-nji sowaly hasap 2-1. Kerwen, tijenmeli. Ingen gyzykly sowal. Ýöne juda pikirlenmek gerek. Sowal. Ol antiki filosoflaryň içinde ilkinji bolup filosofiýany takyk ilmden tapawutlandyryp başlaýar. Ol maniler ýa-da ilkinji esaslar we sebäpler baradaky ilim bolan birinji filosofiýany tebigaty öwrenýän ikinji filosofiýadan tapawutlandyrypdyr. Onuň pikirine görä, diňe birinji filosofiýa sözüň dol manysyny filosofiýadyr. Sowal, gurrun kim barada diýär? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Kerwen, Bizden kim jogap berýär? bizden tumar jogap. Tumor dinleýär. Tumor, sowala düşündiňiz. Hawa. Diýmek, Soragyň jogaby Pifagor. Pifagor. Hawa. Pifagor Samosly. Dolaýdyň da şeýle. Pifagor. Hawa, Pifagor. Tumor. Kutoruk jogaňyz da şol şeýle. Hawa. Kabul edýän. Kabul et.
Pifagor. Ne wagt ýaşap geçen? Ýaşan ýerleri. Ya da diňe ben beren sowalyma jogap berip şoňdan jemlenjekmi? Men diňe kimdigini soradym. Awa. Jemlenýär. Awa. Jogaňyzy kabul edýär. Jogaňyzda Pifagor. Awa. Pifagor Samosly. Kabul etdik. Ve Bäsleşik öňkü tertipde dowam edermi-ka? Yine deňeden hasap bilen dowam edersmi? Bilýän, edilse kerwen begenjek. Ýöne kerwen häzirki oýnalýan utuk sizde däl. Eske çöp bilersiňiz, maýsa, galan wagtyňyz ulanýaňyzmy? Gala, ulanýaňyz dowam edýär. Wagt saklaýar. Maýsa, kim jogap berýär? Bu sowaly özüm jogap berjek. Maýsa diňleýär. Demokrit. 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 İşler barada aýdyp beriljakmy? Demokrit şu atomlardan ibaratlygyny aýdýar, yer yüzüniň esasy. Diýmek, bolýar. Filosofiya. Ol işini bilýäňiz, şeýlemi? Şol iş filosofiýa deýişli diýip kabul edip bilersmi? Şu dünýäniň esasy hakynda aýdýardy, näme esasynda duran esas atomlardan ibarat diýip Bar- filosofik pikirlerini aýdýar. Gabat getirip biler. Awa. Ýöne. Sowalla aýdylýan sözleri ünsärdiňiz. Howlukma. Men sizle gurlaşyp otyrym. Antik filosoflaryň içinde, diýmek filosofken, döwrünneken, içinde ilkinji bol. Filosofiýany takyk ilmden tapawutlandyryp başlaýar. Bara dowamlygy bar. Men diýjek bolmamy düşündiňiz. Sizem gutonup jogaňyza galyňyz. Men kabul etdim. Ekran taripaşlar edil şumunda bäsleşiň ýene bir şerti oýna girýär. Çünki göterimli oýun utuk sany başlaýar. Siziň jogaňyzam ýalňyş we biz bäsleşigi ýene sowalmy bilen dowam edýäs. Sowal. İki sany şökläniň bir nokotdan çykyp emele getirýän şekiline näme diýilýär? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Bu soraga men özüm jogap bermek. Özüňiz jogap berýäňiz. Bir nokotdan çykýan iki şökler boş diýilýär. Burç diýilýär. Bir ýagdaý bar da kerwen. Jogaňyz kabul etdim. Ýöne. Şeýle bir ýagdaý bar ki halatlarda sowaly özleşdirmek dälle ilkinji bolup ışky ýakmak esasy orna gelýär, şeýlemi? Siz muny utduňyz, sowalla da utduňyz gutlaýar. Çünki nähmat talip ýaşlar görüşmi diýäli, jemleýici sowala kerweniň topory, sozana kerweniň özü dogry jogap bermek arkaly. Bizde göterimli oýun utuk usuly oýnalýardy we jemleýici sowal üçin adaty utukdan bir utuk artyk boldy, hemde iki utukdy. Siz bir hasap ile barýadyňyz we garşydaş toporyňyz 2. Siz özüňizdäki bar bolan bir utuga dogry jogap bilen iki utuk goşdyňyz. Şeýle hasap bilen siz bäsleşiň bu dostlukny özana dostlugyňyzy 3-2 hasap bilen jemlediňiz. Kerwen. Häzirçe siziň toporyňyzy tüýsürekden gutlaýar we maýsa siziň toporyňyzda da ruhdan düşmezlik. Haýsy diýär we aklyma atmagym. Size düzgün namanyň bu mümkinçiligini döredip berýär. Çünki iki toporyň arasyndan topor wastyny ütgetmeden topor agdalaryny beýleki bäsini gerek bolsa, bu topordan alıp koyup yerini çalışıp bilersiňiz we şeýler bilen täze düzgün jemleýici tapora çykarmaga mümkinçiligimiz bar. Muny haraket eder. Häzirçe bolsa toporlar sizi garaşlayan meýdança ýol. Çok sag bolun. Siziň kenarynda bolsun.
başga talip ýaşlar hileklerine bäsleşen birinji duşugyny jemledik. Birinji duşugyny jemlerik. Kerwenin topary 3-2 hasat bilen bäsleşen duşugyny jemledi we saýlama jemleji tapra taýyn göre. Häzirlik şoňa Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Üniversitesiniň talip ýaşlarynyň düzülen toparlary topar agdalaryny ulu hormat bilen şartlyk soğun bilen öz aramda çağırıp. Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Üniversitesiniň dekinde talip ýaşlarynyň düzülen toparlar. Topar agdalary olaryň birinjisi Berdiýew Atamura, Ataniyazov İsmail, Şarif Baymurat, Naşiyev Edil, Şarif Kuwan, Toparbaşy Bolmamedov Iklim. Seýlede bular üçin garşyda topar. Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Üniversitesiniň ýene bir topary, topar agdalary Hydyrew Murat, Ýagmyrov Atlyguly, Annegeliyev Berdimuhammed, Anadurdiyev Yalkat Berdi, Salayev Agabay, Toparbaşy Koşkarov Atajan. Atajan, seýlede Iklim, toparlamada üstünlüklerin ýar bolmagyny arzu edýär. Edil ýanky tertipde. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Bolanlyk Institutunyň talip ýaşlarynyň düzülen toparlaryň bäsleşiginiň duşugynyň geçirilişi ýaly edil şol tertipde siziň bilenim şeýle 5 sowal hemde sowallaryň arasyndaky şertler bilen dowam eder. Sowalnamanyň içinde öz bilim alýan ugrunuz, ýagny lukmançylyk ilmlerini ýeňilleşdirilen görnüşde gabat gelmegi ahmal, gabat geler, bar we beýleki urlardan, ýagny taryh, edebiýat, olardan hem gabat gelmegi ahmal. Umum 5 sowal, 5 utuk uruna oýnaýar. Şertler gaýtara oturykda iş barmy? Ýok. Bilýäňiz we ulalaşýaňyz. Onu biz gönden onu sowalnamaň ilkinji sowalyny başlaýas. Sowal. Nerv öýjüklerinden, neyronlardan, nerv dokumasynyň esasy funksional elementlerinden hemde kömekçi öýjüklerden, neyronlardan durýan dokuma diýip näme aýdylýar? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Şu soraga Agabay jogap berýär. Dinleýän. Dinleýän Agabay. Benim pikirimçe şu soragyň jogaby sýmez bolmaly. Sinaps. Sinaps. Kabul edýär. Iklim ulalaşýaňyzmy? Ýok. Diýmek. Sizde başga jogap bar. Agabay. Men siz bilen ulalaşyp bilemok. Häzirki ýagdaýda iklim bilen ulalaşýan. Iklim. Siz wagt ulanjakmy? Ýa-da jogap berýän. Wagt ulanýar. Wagt ulanýar. Gerek sizler. Devam edýär. Hadi jogap barmy? Hadi. Wagt sakladı. Kim jogap berýär? Guwan jogap berýär. Guwanç dinleýär. Bizim pikirimçe şu soragyň jogaby nerede okumaň özi. Nerede okumasy ýagny. Nerede dokumasy. Aa. Kabul et. Iklim, siziň beren jogabyňyz dogry. Inniki sowally pikirlenmeli bolsaňyz gerek. Çünki edil öz ugrunda degişli däl. Iklim, Atajan. Taýyn bolsak sowaly men size aýdýan. Sowal. Daş asyrynyň birinji döwri nähili atlandyrylýar? Wagt gitdi.
Birinci tapranı Baymrat cevap verir. Baymrat cevap verir. Baymrat dinleýär. Baymrat, Şu soragyň jogabyna paleolit diýip jogap berýän. paleolit. Torun çoğaňy çor. Kabul edýär. Kabul. Atajan. Size näme pikirlenişdiňiz? Halalaşýaňyzmy? Halalaşýaňyzmy? Pikir jiňlenýäňiz. Bizim topara alışanı. Halalaşanok. Demek, ışkı ilkinci yakıp aklım doğru edipsiniz. Yani kutuğum sizde. Kutlayan, kolyalit. Bir atlandırılıyor. Mehman tarifiyatçılar, ne? Hazır biz yine de oyunun utuk berilişinin götürümsüz usulü bilen devam ediyat ve inniki soğalımda bizde 3. soğalımda geçiyat. Inseriyat. 3. soğal. Soğalın gurumi var. Gerek olsa belli. İn sada diyaldegit o haş c kezaçadık c haş o. Onun kristal ve suluk halindakisi sarı, gaz halindakisi yaşıl renkte bolýar. Onun eremen okody 15 gradus, qaynaman okody 50-14 gradus. Soğal. Bu gurrun edilýän zady atlandyryp beriň, wagt gitdi. Wagt saklaýas 3 sekundda. Atajan kim jogap berýär? Şu soraga Ağabey cevap verir. Ağabey dinleyen. Ağabey, jogaňyz. Ağabey, wagt alma. Finalda şeýle ýagdaýda çykdy. Men seň jogaňyzy ýalňyş diýip kabul edem. Jogaňyz. 1. Ağabey 2 3 Şabeler gidi. Iqlim. Galan wagtyňyz ulanýaňyzmy? Ama olanýar. Dogry diýäňiz. Dowam edýär. Bätaşyň şertleri saklanjakdyr, talikler. Demek, wagt tuturmazdan öň saklanýar. Wagt saklaýar. Iqlim kim jogap berer? İsmail cevap verir. İsmail dinleyen. İsmail, Şu soragyň jogaby etan diýal diýip pikir etýän. etan diýal. Diýal. Ağabey, siz şonu aýtmaňyzmy? Şabeler gidi diýdim. Ha? Şabeler gidi. Eşdenýär, bolajak gälekenler atajan. Şu ikisi bir zat ýa-ni. Söylem. Başgaça nomenklatura. Iqlim jogaňyzy kabul etdi. Häzir hatap bizde näçedi? 2 nol. Indi bolsa hatap göterimli oyun utukluğuna geçer. Doğru. Demek, iki taraftan hem näde ol jogap aldyk diýip hatap edýär. Çünkü Atajanyň topary wagty bilen jogap bermedi. Iqlimiň topary bolsa beraýyna da ýalňyz jogap berdi. Siziň duşuňyzyň 4-nji sowaly. Sowal. Ol kimik elementleriň periodik sistemasynyň birinji goşmaça toporçasyna yerleşýär. Onun atomyny daşky elektron gatlygyň S orbitasyndan 2 elektronyň biri daşkydan öňdäki gatlygyň 3D orbitallaryna geçýär. 3-nji elektron gatlygyň D orbitallary dolýar. Iň daşky gatlygyna bir elektronyň bardygy üçin onun atomy plus bir oksilenme derejäni ýüze çykarýar. Sowal, bu kimik element nähili atlandyrylýar? Wagt gitdi.
Wagt takmaya 57 sekundda. Atacan kim cevap berýär? Atacan Şu sorağa atlygyra jogap berýär. dinleýär. Men pikirimçe şu soragyň jogaby Sezium. Sezium. Oturun şu an sor. Ha. Kabul edýän. Kabul etdik. Ve aklim ulanaýaňyzda 3 sekund wagtyňyz bar. Ulanaýaňyň ýa-da jogap berýäňiz. Çünki Atajanyň jogaby ýalňyz. Ulanaýaňyzmy? 59'da basmaly bolýam sen onu. Hawa. Jogap berýärjekmi? Jogap berem. Iskyndy ýakar. Dinleýän. Aklim. Bu element 23 atom proton sany 23 olan element. Öýüňiz jogap berýäňiz şeýle. Ha, özüm jogap berem. Jogabyňyzdan 23 atomly proton sany. tutalım jogabyňdan şol. Kali. Jogabyňyz şonda jemlenýär. Şeýle? Ha. Kabul et. Aklim. Sowal bermeýän kam aýtdym, sowalyň gowrumy uly. Jogaby juda hakykat. Demek, senin hem jogabyňyz ýalňyz. Başga çöp bilersiňiz we biz dowam edýäs. Görüşimiz ýaly hasap 2 nollugyna dur. A oýnalýan utuk sany bolsa 3'e bardy. Demek, häzirki pursatda jemleýiji bir jogap beriljek. Jemleýiji sowalla dogry jogap berip ýetişen topar gönnün bäsesiň bu duşuň jemleýär. Çünki 3 utugy şolar alýar, dogrymy? Bize götürümli oýun usul oýnalýar we häzirki oýnaljak utugum 3 utuk. Demek, eger aklymyň topary dogry jogap berdi, onu 5 nol hata bilen duşugy jemleýär. Eger Atajanyň topary dogry jogap berdi, onu 3-2 hata bilen ýeňiş kazanmagy mümkinçiligi bar. Ýene bir zat ýatladýan Atajan aklim. Şeýle bir soralar ýüze çykýarda. Ähli zat gönnün ışykýan agdaňyza bagly. Sowalyň özüne kynçylyk ýok. Haýsy berýäňiz bolsa ilki jogap bermäge mümkinçilik kazanmak gerek. Siz maňa düşündiňiz. Men sowaly okaýan. Sowaly okuman kam size ýene bir zat aýdym. Takyp jogap bermek wajipligi ýok. Ortaça. Näme sowal bolsa da şoň jogaby özüňiz düşünersiňiz. Jogabyny ortaça aýdy. Takyp aýdyp berseňiz hasam bu. Men näki bar bolan jogaby haýsy berýäňiz ki ýakyn etse, onda men şonu dogry diýip hata edem. Diýmek, berjen bolum. Häzirki oýnaljak sowaly 2 toparda mümkinçilik berer. Ýöne bir tarapy bar. Eger 2 toparam şo bir manyda bir jogaby berseler, onu ilkinji wagt saklana biz utukasany berer. Dogry. Diýmek, Alany Mehman Talip ýaşlar siziň bilen. Sowal. Adamyň beýnitiniň agramy ortaça näçe gram aýdyp ber. Wagt saklar. 1 sekundda. Dinleýäs, aklim kim jogap berýär? Goňş jogap berýär. Goňş. Bizim pikirimçe şu soragyň jogaby 1,5 kilogram töwerebi. Atajan, size galan wagt ulanmadan jogap bermeklige mümkinçilik berýär. Eger siziň berjek jogabyňyz men näka ýakyn etse, onda men sizinkini hem pikirlenmäge mümkinçilik alar. Wagt ulanmagy mümkinçilik bermeýär. Kim jogap berýär desin aýtmaňyz haýsy edýän? Ulanmak bolanok. Ýok. Desini Atajan, desini jogap berýär. Kim jogap berýär? Bizim toparymdan Berdi Muhammed jogap berýär. Berdi Muhammed dinleýän. Bizim pikirimçe şu soragyň jogaby 800 gram. 850 gram. 800 gram. 800 gram. Ha. Kabul. Gazaklı pırtat. 900 var. Demek 900 var ya. häzirki pırtatda bir gazaklı pırtat. Çünkü bäsesiň bu duşugyň netijesi 3 tane dogry jogap bilen 5 nol hata bilen aklymyň topary ýeňiş kazanýar. Gutlaýar.
Çünkü mendäki bar bolan merzen bol, mendäki bar bolan jogap 1400 gramdy. 2 ýokary oky mektep hem özüne berilen mümkinçiligi ulany özara bäsleşdiler. Inni biz häzir inniki tapgyrda Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyrys Institutunyň toporunyň täze düzümini eger şeýle bar bolsa, hemde Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň toporunyň, çünki iklimiň toporunyň täze düzümini biz ýene sanly raportlardan şu meýdança çağırak. Köp sag bolun. Üstünlük emrana bolsun. Köp sag bolun mehman talibi askar. Net biz vatandaşlar, mehman talibi askar, hormatly muallimler, biz bäsleşigimiň bu sanynyň 2 duşsugyny jemledik. We birinji, ikinji duşsukda öz talip ýaşlaryňyz özara ýarışdylar we size şeýle mümkinçilik berdik. Ýagny şolaryň içinden has bir güýçlerini saýlap jemleýiji tapgyrmyda çykarmaklyga mümkinçilik berdik we sizden täze düzümiňiz bar eýen. Şol 12 talibiň içinden her ikini şeýlem. We bilşime diýäline bäsleşiň birinji duşsugyny Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyrys Institutunyň talip ýaşlary maýdanyň topory şeýlede Kerweniň topory özara ýarışdylar we Kerweniň topory ýeňiş gadanny hemde häzirki purtatda Kerweniň topory başlygyna beýleki bir topory çağırar. We dowamlykda Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň talip ýaşlarynyň düzülen toporlaryň arasynda Atajan we iklimiň toporlarynyň arasynda iklimiň topory ýeňiş gadanmagy başardy we häzirki purtatda iklimiň topor başlyk etmekliginde olaryň toporuny hem meýdançanda çağırar, täze düzümini. We mehman talip ýaşlar ine bäsleşigimiziň hem 3-nji we jemleýiji duşsugy häzirki purtatda 2 ýokary oky mektebiniň talip ýaşlarynyň gatnaşmagyna geçiriler. We adatdaky ýalyny duşsugyň başynda ulu hormatly bilen şahatlyk şowgun bilen şowgunly el çarpışmalar bilen toporlary meýdançamyza çağırýar. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolandyrys Institutunyň toporunyň täze düzümi. Şukurowa Mayza, Bayram Eliyev Allah Nur, Avrayewa Cennet, Jumadurdiýew Terhaz, Jumayev Rozy, toporwasy Berdiliyev Kerwen. Kerwen toporunda üstünlük ýar bolmagy tüýsürekden arzu edýär we inniki bir topor. Kerwen garşydasyňyz Ejize, Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň topory. Toporyň täze düzümi. Şaryp Baymurat, Ýagmyrov Atlyguly, Annegeliyev Berdimuhammed, Nasip Edi, Şaryp Gowonç, hemde toporwasy Bolmamedow Iklim. Iklim, hemen toporumda üstünlüğün ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehman talip ýaşlar, toporluk, Kerwen, Iklim. Birinji, ikinji duşsukda siz öz şol wagt toporuňyz bilen ýeňiş gadanmagy başardyňyz. Gowzat. We ol ýerde dürli urlardan sowaller berildi. We Iklim sizede, Kerwen sizede öz bilim alýan uruňyzdan sowaller berildi. Jogap bermäge mümkinçilikler berildi we başga urlardan hem şeýle ýagdaý boldy. Netijelere görä siz ine bu ýerde täze bir toporuňyz bilen meýdançada oturýarsyňyz. Gutlaýar. We inniki beriljek 5 sowal düýünden öňkülere meňdemez. Çünki zekin soralar bolar. Diýjek bolýanym, 6 adam bolup özara pikirlenişip hökmany suratda dogry jogabyny çykarmaga mümkinçilik boldy. Mehman talip ýaşlar, bäsleşiň jemleýiji oýun üçin ilkinji sowal. Öz sorag däl, ýöne jogap berilmegini talep edýär. Näme şol? Wagt gitdi. Wagt saklaýar 3 sekund. Kerwen kim jogap berýär? Bu soraga men jogap berjek. Dinleýän Kerwen. Jogap. Kabul. Kerwen. Biz muny dogry jogap diýip kabul edip bilemzok. Hemde 57 sekund wagtyňyz bar. Iklim kim jogap berýär? Jogap berýärmi ýa-da wagt ulanýarmy? Ulanýas. Ulanýar, dowam edýär. Sadece jogap bar.
Men. Vaqt saklaya 57. sekundda. Bir de atlığı cevap veriyor. Atlıoğlu, dinleýär. Men pikirimçe şu soragyň jogaby salam bermek. Salam. Kutan soğanı sor. O. Kabul edýär. Senin jogabyňyz hem ýalňyş. Köp sag bolun. Ýaklan toparlar. Birinji sowalymyza dogry jogap häzirki burzatda alyp bilmedik. İki tarapdanam we oyun utuk usuly göterimli hasaba geçýär. Demek indiki berjek sowala haýsy topar dogry jogap berdi ona iki utuk alar. Mehran talip ýaşlaryna häzirki burzatda bu doşuň ikinji sowaly. Sowal. Özü bir bolup iki bolup bilmedik zat näme? İki bolup üç bolup bilmedik zat näme? Wagt gitti. Wata adalya. Wata taklayak. Klem. Bizim toparımızdan atlığı cevap veriyor. Atlıoğlu, dinleýär. Dinleýän. Men pikirimçe şu soragyň jogaby Öyle bir bolup bilmeýän zat näme? Bir bolup iki bolup bilmedik zat näme? birlik fan, iki bolup üç bolup bilmeýän adam ikilik fan. Dowamlykda. Üç bolup bilmeýän dörtlik fan. Kutan soğanı sor. O. Özü bir bolup iki bolup bilmedik zat. Dogrymy? Bir diýdiňiz. Eger men alaq etdim, şo biriň üstüne ýene bir birligi goşsam näme bolar? İki bolarmy? Ýöne iki bolar. Hasaba ütkötüp bolar. Berde bir takyk bir zada garaşýar. Dogrymy? Şeýler bilen siziň jogabyňyz ýalňyş. Biz dowam edýäs we 59-njy sekundda sırany öçüräň bilen. 59-njy sekund. Kerwen. Biz wagt berip bilemizok, eger jogap berjek bolsaňyz şu wagt kabul eder. Jogabyňyz barmy? Kerwen, jogabyňyz. Yani istenlik kurdadyň jogaby. Torun jogabyňyz şol. Kerwen, siz 2 minutda Allah'ın pikirleriniz gelen netijeňizde istenlik bir zadyň jogaby. Şeýlemi? Belki aklyňa atmalym bizde gabat gelen mesele gaýdyp gelmeklerine öz ara duşuňyzda. Dünya bagary. İki jogapdan biz bir jogap çykaryp bildik. Diýmek, istenliklerden iki jogaby bolup bilýär. Halkara sowda guramas diýdiňiz. We mennäki dünýä bazardy. İkisini jogap boldy, ikisini hem şoburda da jogap diýip berdik. Diýmek, häzirki burzatda siziň hem berýän jogabyňyz ýalňyş. Men ýekije jogap berdim. Üçüncü sowal. Internet.
Bu yerde de zekinin barlamağı juda gowy mümkinçilik. Düşünýänsiňiz diýip umyt edýän. Sowal. Konfutsiýanyň taglimatynyň ýzyny dowam edin. Taglimat. Garanky jaýda gara pişigi tutmak kıyın. Hasem kıyın egerde ol wagt gitdi. Wagt saklaýar. Kerwen kim jogap berýär? Egerde pişik şol jaýda ýok bolsa. Egerde ol ýerde Ýok bolsa. Toň soňaňyz. Şo. Kabul edýär. Edin. Kabul etdim. Megerem şuň rengi gara bolsa. Gara pişik bar. Dogrymy? Gara bolan ýagdaýynda näme? Şo bir zat bolmanmy? Ya gara bolsa da tutup bolardymy? Maýsa. İçinde bar bolsa şonu tutup Itenlik bolýar. ýagdaýda bolardy. Egerde ol Jawan aýtdy, akna atman. Jawan kabul etdik we joganyň netijesi hemde 2-nji sekundda sakladyňyz. Nädenne-de siz oýundan çykmak mümkinçiligini aýyrdyňyz. Ýalňyş jogap bilen. Siz jogap berdiňiz. Jogaňyzy kabul etdik. Häzirki ýagdaýda biz göterimli oýun usulyny dowam etdirýärdik. We bizde 2 sany utuk durdy. 3-nji sowal berildi. Diýmek, häzirki ýagdaýda eger ýalňyş alan ýagdaýymyzda jogap alan ýagdaýymyzda oýun utuk san 3'e geçecekdi. We indiki sowala geçiljekdi. Ýöne bu wagt däl. Siz 3-0 hata bilen hazır açdyňyz. Konfutsiýanyň taglimatyny dowam edin. Garanky jaýda gara pişigi tutmak kıyın. Hasem kıyın egerde ol ýok bolsa. Dowam edýär. Kerwen berekeller. Biz 4-nji sowal bilen bähtesigi dowam edýär. Aklim ruhdan düşmeler netijeni düýüp götür, ütkötmäge heniz mümkinçilik bar. Eger siz häzir dogry jogap berseň. Kerwen, size de tijenmek gerek, munyň özi siziň tek ýeňiş gazandygyňyz däl. Şeýle de bolsa hazap 3-0. Intermeňe haraç edýän 4-nji sowal. Rowaýatdan bu ýerde men size ýene kömek edeyim. Bu ýerde hukman bollu diýilen, bolon diýilen zat ýok. Ýöne rowaýatdan bir misal getiriler. Hemde şol ýagdaýda çözülen çözgüt barada sowal bolar. Diýmek, siz şonuň çözgüdüne gawat getirmeli. Megerem özüňizi şo ýerde goýup görmek ýerlikli bolardy. Şonuň ýagdaýyna, şonuň ýerine goýup görmek ýerlikli bolardy. We siz näme çözgüt çykarardyňyz? Ne muny bir häzir barlap görür. Rowaýatdan sowal. Bir adam daýhançylyk bilen meşgullanýar. Bir gün işden öýüne gaýdyp barýarka, bir ötegçi bilen söhbetdeş bolýar. Ötegçi onun näme iş edýänligini soranyna, ol yer işleri bilen, ýani daýhançylyk bilen meşgullanýandygyny we her günkü azap hakynyň laýyk 3 tylladygyny aýdýar. Ötegçi oňa ýene sowal berýär. Bu 3 tyllany näme harç edýänligini soranyna, daýhan oňa şeýle jogap berýär. Bir tyllany bergime berýän, bir tyllany kard berýän, birini özüme karşılayan diýip jogap berýär. Sowal. Daýhanyň bu sırly jogabyny düşündirip beriň. Wagt bitdi. Wagt saklaýar. Aklim, kim jogap berýär? Atlygy jogap berýär. Atly diňleýän. Atly. Men pikirimçe şo bergitini berýän tillafy öz en atasyna, gardy berýän tillafy öz çağlaryna, iň soňky tillanyň özüne. Jogaň üstünde pikirlenmek gerekmi ka? Ýok. Diýmek jogap dogry. Aklim bitýär. Sebäp, Rahman tarif ýaşlar isgoçup bilersiň. Hasap ütködi we 3-1 hatawy. Bäteşiň bu duruşunyň jemleýiji sowaly. Şeýle ýagdaýda iklim men size şeýle teklip bilen ýüzlenmäge borçlanýan. Çünki hatawy deňlemek maksady bilen
bar bolan agzalarynyň içinde has güýçlüsi diýip saýlaryňyzy galdyrmagy mümkinçiliginiz bar. Ullanýaňyzmy? Awa ulanýas. Ullanýaňyz. Kim galdyrýaňyz haýr etmän çölmeňiz haýyş edýän. Wagt almadyk haýyş edýän kim galdyrýaňyz? Berdi Muhammed Galiya. Berdi Muhammed Galiya. Berdi Muhammed Galiya beýleki agzalaryny bu ýere çağırýan. Ol näil mümkinçilikler alýar? Ýagny berilýän jogaby eger dogry bolsa, onu adatdakiden bir utuk artyk alýar. Adatdaky bizde 1. Diýmek, häzirki burda 2 utuk alar. We eger dogry jogap berse, ol düşünükli zat. Häzirki ýagdaýda wagt beriler. Ýöne wagty siz saklamarsınız. Wagty Berdi Muhammed saklar. Çünkü Berdi Muhammed wagt saklandan soňra ilkinji bolup jogap bermäge mümkinçilik alýar. Hemde eger on jogaby ýalňyş bolan ýagdaýyny onu size jogaby pikirlenmäge mümkinçilik berer we jogabyňyzy almagy mümkinçilik tapar. Lalaşýat towa. Siz näme pikir edýäňiz? Ilgamaklyk bilen ýöremekligiň tapawdy nämedir? Jogap beremediňizden öň ilgamaklygyň ýöremeklikden hem haýyl hatda duran ýerinde hem bolup bilýändigini unutmaň. Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Berdi Muhammed jogabyňyz. Men pikirimçe soragyň jogaby düşüňde ylgamak, göremek we durmak. Düşüňde? Jogabyňyz kabul edýär. We Şkoçra. Jogap ýalňyş. Kerwen size jogap barmy? Kerwen taparmazdan paragat jogap berýär. Netije aýdyň. Bizim jogabymyz duran ýerinde ýörep bolanak, ylgap bola, ýöne ýörep bolanak. Beýle de bolsa jogap ýalňyş. Kerwen men diýdim, jogap bermän bilersiňiz. Sizde ütköçäklaryňyz ýok. Ýöne gelin bu soragyň üstüne durup geçelim. Sowal. Siz näme pikir edýärsiňiz? Ilgamaklyk bilen ýöremekligiň tapawdy nämedir? Jogap beremediňizden öň ilgamaklygyň ýöremekden hem haýal, hatda duran ýerinde hem bolup bilýändigini unutmaň. Siz hem şonu aýtaladymyz. Ol jogap däl. Siziň esas üns bermer zadyňyz men şo jogaby bermedigi üçin bu ýerde aýdylan. Duran ýerinde şo jogaby bermedigi üçin şunu sowalyň içinde bardy. Diýmek, dogry jogaby. Jogap ilgaw ýöremekden tiyirlik bilen tapawutlanmaýar. Ýöräniňizde elmidama haýsy hem bolsa bir aýaňyz ýer bilen degişýär. Ilganymyzda bolsa ennamyzyň hiç bir nokodynyň ýere degmeýän pursatlary bolýar. 3 bir hata bilen Türkmen döwlet ykdysadyýat we dolanyrsyň talip ýaşary ýere saramaya gitýär. We Kerwen Akrat molum gazanan üstünlüğünde tüýdük tontlaýar. Türkmenistan Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining talip ýaşlary. Iklim toparňyzda hem de ähli tomaşy talipleriňizde de köp sag bolsun aýdýar we gatnaşaryňyz üçin sag bolsun aýdýar. Ýöne Kerwen siziň toparňyzda Sultanna iklim toparňyzda henizde çärek finala, çärek tapra gatnaşmagy mümkinçilik bolmagy ahmal sebäp 20 sany ýokary okuw mekdebiň arasynda 10 sany duruş geçirilýär we soňra utulan toparlaryň arasynda ýokary wölkejlerden taý gelmeýän topara taý tapylýar. Muny soň aýratyn düşündirer. Häzirlikçe bolsa Kerwen size ýüzlenmekden akrat bolum. Sanly wagtlardan soňra siziň şu tapyryň inniki sanyňky ýeňjiler bilen siz çärek tapyrda duşarsyňyz. Duşga geleniňizde topar başynyň
ışkýakýan agdanyň we beýleki agdalaryň düzümine hiçbir ýagdaýda ütgetmek ýerden zor. We şunuň bilen hem inniki tapgyrlara gatnaşýarsyňyz. Ýene bir ýola talip ýaşlara ähli jaňyda sowgatny aýdýarkende okulaňyzda işleňizde diňe üstünlikleriniň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Merjen bolmy, aklat bolmy gatnaşaňyz sowgatny aýdýar. Eli watandaşlar, mehman doganlar ne? Bäýteşiň bu tapgyrynyň, bu sanynyň netijeleri bilen aklyňyzda ýam tanış. We Bäýteşiň netijelerine görä Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş Instituty bäýteşimiň bu sanyna ýeňiş gazanmagy başardylar şeýle-de inniki çäriýek tapgyrmada gatnaşmagy hukuk kazandylar. Gutlaýar. We şu ajaýyp purtatda hormatly prezidentimiz Mehriban hem gahrman arkadamda okumaklygy, öwrenmekliги, döretmekliги, päk zähmet çekmekliги döretip beren ähli mümkinçiliklerine çäkli alkyşlarymyzy sowgatlaryny aýdýar. Hormatly prezidentimizin janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Şeýle-de mehriban adamlar her biriňiň atgalar hem mukaddes ojaklaryňyzda. Arasasmanyň astyna, azuda zeminiň üstünde owadan durmuşda parahat ýaşamagy arzulaýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly arkadamynyň saýasynda elmi dama bagtdan paýly, fiýladan ser paýly bolup ýaşamagy arzu edýär. Ine şeýle ýaşa arzu edilenler bilen ýaşlyk çele ýaýlamy. Türkmenistanyň bilim ministrligi şeýle-de Hisense kompaniýasynyň Türkmenistanyň resmi dillerle bilelikde taýýarlanýan akıl ýeňişligi atly telewähtäşiminiň bu ýa-da hem geçip durýar. Ýene ýakynlarda, hususan laýyk bir hepden görüşýänçe hoş sag bolun.